Salam gaderly watandaşlar, salam mehribaan illeşler. Salam biziň watandaşlarymyz bugünkü gepleşige gatnaşýan Sähra bar. Biziň ine beýleki watandaşlarymyz bar. Aýjahan bar, guwunç gelipdir. Birem Baris, kimiň aty tutulmadyk bolsa bagyşlarsyňyz hemmäňizi. Hoş gördüm bugünkü gepleşige. Salam hemmäňize. Hoş geldiňiz. Hoş bolduk. Hayırlı akşamlar hemmäňize. Fatma janym bar. Salam. Onda bugünkü gepleşigimizde şu düýün öňüňkü bolup geçen wakalar barada bu Türkmenistanyň içinde hem daşyna bolýan bir hem gep gurrun diýjekmi, bolýan wakalarmy ýa bolmasa bir yalan gurrunlarmy ýa boş gıýbatlarmy ine şular barada bir gurrun edäýsek diýänne. 18-ne biz bilişimiz ýaly prezidentiň kakasy aradan çykdy. Ondan soň bir hepde geçmäke ýa 5 günden soň ippadromda ýa-ni at aýlawyna Türkmenistanyň içinde at bayramy, it bayramy hemmesi bile goşulyp bir ulakan dawara geçirildi. Ol dawarada biz görüşimiz ýaly Serdar ýa-ni prezidentiň ogly Serdar gatnaşdy. Olam edil kakasynyň edişi ýaly kakasynyň ornuny tutup şo ýere baryp birden sowgat aldy. Her vilayet öz ösürip ýetişdiren tohum ahal teke atyny sowgat berdi, boýnuny da bir 2 kilemi, 3 kilemi owadan şaýsepli gowhar gaşlar bilen bezelen kymmat baha daşlar ýa-ni nemeler bilen şaýsepler bilen bezelen atyň özüni sowgat berdiler her vilayet. Ondan daşaram harbylaram bir at sowgat berdi. Gepiniň isgasy bu zatlar nämeň alamaty? Meselem kakasynyň hakykatdan hem ornuny aljak bu prezidentlik ornuny başgalara geçmän tohumdan tohum ýydarlanyp edil öňkü döwürde padşalaryň edişi ýaly ogluny soň agtyny şular ýaly edip geçjege meňdiýede. Halk sesini çykarman otursa şular ýaly zatlary alyp barmagy gaty mümkin. Onda 90% göz ýetirip bolýar şu zatlaryň boljagyny. Ine şu barada şu günlükçe gurrun edäýsek biziň ine illeşlemiz ýene de Gülloganyň goşulyp geldi. Hoş geldin Güllogan. Ine şu ýerde salam. Ine şu ýerde her kim öz pikirini aýdaýsa diýende näme şu zatlar hakykatdanmy şeýle boljak ýa bolmasa hawa Güllogan ine şu aýtjak diýär. Ben biraz da kısalı olanım için kastam yatıranlarda açağımı aydın son çıkayım dedim. Gönlüm hiç rahat etmedi. Yoksa bir arkayın ertir daha bir peridaçı yine ederse yine şu gün açacaktım. Şu indi bunu sereden de devletimiz bir hepte 10 günden beri 18'inden beri hiç kim hiç aydanı. Şu devlet var mı? Devlet var olsa bir gün 2 gün çok eğer hastalanan ýa-da şu kakası ýok olan ýa olmasa şu ýasta olan şolary halka buyan bir sorumsuzluk halka bellisini aýdaýmalar bir çıkıp aýtmaly şu häzirki döwürde şu hastalanyp hastanada ýatyr ine ornuna yerini ýetirici birini belläp döwletimiz başturansız değil, prezidentlik değil deyip şunu halka duydurmalı esasında serede. Yönü bu şimdi halkan bir öğrenişi verdi mesela yani yadınızda olsa şu öňeme bir ay yok olup gitti. Öldü deydiler, direldi deydiler. Ana soňam yine çıkıp halkının hiç tat bolmaýaly, halkı hastap etmänýaly bir näme oldu, näme koydu. Şon her YouTube'u açtın, öldü mü kaldı mı, dirisini görkezin. Her kim çıkış etti. Hiç kime hiç hili nämeden yok. Öz barada hiç tat aydan yok. Yine hiç tat olmayan şonyalı radaljet edip gitti. Yine indi yani siz ayttınız bunlar ya yine bir oyunlar edip şu önküler yalı
paşa döwri aljak bolar diýäňiz ýa. Ýok, oň ýaly edip bilmezler. Sebäp uşo halk öňkü halk däl. Indi o atasından kalı hiç kimin Türkmenistan'ın şonun için daşary ýurtdakylary içeri almanlar. Sebäp daşary ýurda çıkanlar bu YouTube'ları görüp birazajyk aň düşünjeleri nämenin nämeligini düşünüp başlany üçin şulary içeri alsak bizim günümizde gana çaýkar bular diýip şu alman otyrlar. Indi häzir bir haýsy asyrda ýaşapýarys. O häzir adamlar hemme zatdyňy elektronikanyň üstünden edýärler. Bizde haly dogry düzgün internet ýok. Türkmenistanda haçana çelde oň ýaly halkymyzy näme kısyp gorkup ýaşatdylar. Ýaşat bilmez. Gaýtam halka nähil näçe oňat bolup öňünde nämese halk şoňa ikisi peýda getirip biljek şu döwlete. Böyle bizim aýdylşy ýaly döwlet diýen zat ýok. Sebäp basbalcılaryň tokumynyň eline düşdi bir mafia ortada. Şu aldyda halk olaryň halky hiç adam ýerine goýmaz. Olara halk geregem däl. Olara diňe bizim Türkmen topraklarymız gerek. O men prezident ya men prezident orunbasary diýip oturanlar, olar hiç bir sistema işlet bilen olsa, sebäp olar prezidentam däl, olar diňe birleriniň kuklalary oýarda. Olar diňe öz garnyny, öz kisesini, öz bankasyny doldurmak diýen şu näçe wagt ýöresemem, şu arada şu öz aksyklarymy, çoğuluklarymı yeter ýaly näme toplaýyn da soň näme bolsa şo diýip ýören. Zaten diktaturanyň soňu näme boljagyny hemmemiz taryhdan bilýär. Diktatura bilen ýurdu dolandyran adamlaryň soňu näme geldi? Hemmemiz bilýär. Soňam häzir indi misal üçin para Almurada, Emine Aydın dağlar hemme zady dogry gurrun edip, gepleşip 20. maýa çelik surok berdi. 20. maýdan soň o öldü boldy denäme, diri boldy denäme. Ondan ýavaş bolşuňa laýyk bolşun diýip sen bary berjek. Nesip bolsa paniga girmeli de hiç adam eden işler bolmaz. Sebäp indi halk ayağa kaldı. Halkın anı düşüncesi. Zahmetse o yüzden YouTube'da o ayda her türlü aydan adamların gepine kulak asmalı değil. Şu an çıkış şeyde oturan çok adamlar dine Kreslanın kaygısını ediyorlar. Onlar o halkın kaygısını eden o. Ortada koyulan bir tort var, pasta var. Onu paylaşmanın uğrunda hemen. Halkımızın hazırında köpçe oyandı. Ne şunu açacak oldum o geçer. Güldoğan, sen sözlerine biraz goşaýyn. Hoş Mümkin koşan. bolsa. Şu ýa sen diýen de ne halka biraz öňüne çykyp aýtmaly, aýtmasy gerek diýip sen diýen de o adamlar halky insan hasabyna görenoklara. Gören ok. Görse halk şunu ýaly ämede ýürer mi? Sizin yurdumuz ayal doğan bu yurdumuz zenginlikte, baylıkta, dörtçü yerde duran yerinde bizim 70-80%, 75% adam daşary yurtda pulçuluk edip ýörese bu näme diýer? Söweş olan yurtlarda, bulla kan söweş duran yurtlarda 50-60% adam yurttaşla çykýar. Diýmek biz ağaçlığın kırasında duranımız için, şu ayakta durmak için, öz başkalarımızı sürmemek için, şu daşary yurtlarda indi näme için biz yurdumuzda ne ölümümüzü alýarlar, ne dirimizi alýarlar. Näme için bizi yurdumuza alan oklar izlen vakt. Hemme yurt açtı. Her hepde hiç olmanda bir iki samolyot çok verirler. Özbekistan kapitalımızda. Russiya gidip gel oturlar, Ukrayna gidip gel, hemme yurda gidip gel otur. Näme için bizi alan? Näme hakkı var? O yerde çağalar, bu yerde enatalar. Ene bilen çağanın arasında nähili hakkın bize koronavirüs diýip. Koronavirüs hiçbir ene bilen çağanın arasında hiçbir virüs durmaz.
diňe iki ayakly viruslar duruşmak aramda. Oo. Eger halky insan hasabyna görýän bolsady, men diýjek pikirim ýanky Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüm ýakynna näme? Bir 30-40 adamy o ellerini galdyrdyp, özüni saýladyp, o meclise saýladymy, nire saýlady? Özüni saýladyp, şo taýa o halky insan hasabyna göre nakda. Şoň üçin men diýjek bolýandym, sen halka aýan etmeli özüni, şeýle ýagdaýlaryny aýtmaly diýjek bolýanda. Ýok, ol halky insan hasabyna göre nak. Eger görýän bolsa o bir hepden içinde özüni meclise saýlap, ogluny plan ýere saýlap, öz maşgalasyny o derejede halkyň üstüne çykaryp ýörmeli-de. Şoň üçin halkymyzyň ayaga kalmasy gerek. Ýurtdaşynaky biziň watandaşlarymyzyň öz sözlerini, öz seslerini duydurmasy gerek. Çünki bize demokratik bir neme gerek bize var, azatlyk gerek. Biz öz sesimizi duydurmamız gerek. Bize prezident gerek değil, bize demokratik parlament döwleti gerek. Biz şu zatlary bütün vatandaşlarymyzyň hemmesine düşünýänine, düşünmeýänine düşündirmemiz gerek. Köp iki diktatorun döwründe köp insanlarymyz näme boldy? Bilimsiz kaldy. Doğru değil mi? Soňan şu mikrofonu gowy işläne goýdýan, ýa diýseniz bölüp Häzir gelýärmi? gaty kynlyk bileşdirýär. Indi eşitdilermi? Anenni gülýärli, hawa. Men aýdýan şu iki diktator döwründe mysal üçin näçe bilimsiz insanlarımız kaldı bizim arada. 9. klasdaydı, bilim gerek değildiydi. O mugallim, kelleli mugallimler hemmesini pensiya koyverdiler. Yaş täze gutaranları, olaram enesinin, atasının pulu bilen köpüsü oku gutaran, ne okuçulara peýdasdydy, olaryň ne özlerine peýdasdydy. Häzirem şolaryň köpüsünün işläp berişolardan hiçbir peýda yok. Emma bize birinci oçur internet açmalı. İnternet açsak bizim halkımız yaman gayratlıdır, beceriklidir. Olar internetin üstü bilen hemme zady özlerini näme der. Misal üçin köp ildeşlerimiz şeýle pikir edýändir. Ha biz okaman galdyk, elimizde bir diplomamız yok. Yok, oňaly zat yok. Hiç gaýgy etmesler. Täze Türkmenistan gurulan wagtynda dokman guruljagyny da bilýär. Sonuň gurulan wagtynda olara например, fabrikalar açılanda, zavodlar açılanda, şoň içinde spesial kurslar açılar, 3 aylık. Onlara şu bilimleri öğretip, şoň üstünden, şu öğredilen zatların nämesi bilen eline sertifikat berler, diploma berler, işläp başlarlar. Ya olmasa medisine işgärler olar, mugallimler bolarmy, onlar üçün atjelni kurslar açylar, o besplatna açılıp, olara o hemme zat öwrediler. Gaýgy etmesler sebäp şu parlament bolan wagtynda şu bizim yurdumyzyň halkynyň hemmesiniň şoňa gatnaşmagy gerek. Açyk, открытый näme bolmaly. O gizli saklı basyp alıp, nireçeli basyp alıp, bira basyp alıp, indi bütün tohumunu halkın üstünde näme etdiler. Birinci aýtdylar, arak satmak bolanok diýdi. Hemme zavod fabrikalary yapdylar, öz yegenleri eline aldı. Soň diýdiler, çilim çekmek bolanok. Vagon özleri getirip gymmat sattyryp. Soň diýdiler, daşary ýurtdan dary getirmeli däl, derman getirmeli däl. Olaram soň öz aýal doganlary samolyot, kamaz getirip gymmat satyp pullap oturýarlar. Kosmetika getirmeli däl. Nirde halkyň bir 5 manat, 10 manat pul girdece edip maşgalasyny sürejek yer bolsa, ellerinden gaňyryp diňe
Türkmenistan'ın hemme nirde näme girýän bolsa öz ellerine alıp edilmeýleri var. Şoňa al edip nämesinin aşağına halkı tutup aldılar. Haçana çelip bizim halkımızı. Şu an bizim Türkmenistan'daki halklarımız açık türmediyse bolacak da ellerindeki esirler. Ha biz şu yerden pul koyarmysek şu açlıktan öleýmeli. Şolaň iýjek çöregini alyp otyda, ondan soň näme öz maşgalasyny bir günne özüne ses berdirip, özüni saýladyp, o halkdan hiç eli bir garşylyk görmän soň edip otyşy zatlar biz şoňa garşy durmamyz gerek. Bütün halk ol, bütün bir millet, bir yumruk diýilse alyp biz şonu garşy durmamyz. O maşgala umuman gerek. Şo beýle watandaşlarymyzdan goý seslensinler, gelsinler, çykyş etsinler, bize goşulsunlar çünki ertir biz parlament döwletini, parlament sistemasyny döretjek bolsak, olaryň orta çykyp seslenmekleri gerek. Hemmämizin goşulmamyz gerek. Doğru diýäňiz. Ýöne diňe olaram däl. Nha Türkmenawatda masla zawod barmy? Yağın men diýen eksporta giden yağlarını ellerinden gaňyryp alýarlar da alıp gidýärler, ne pul var, ne yağ var. Halk soň o gara mazut yağı iýmeli o taýda. Özleri öndürýärler, özlerine hiç bir peýdasy ýok. Özümizde pamuk zavod fabrikamız var. Çigit çıkaryan. Olaram pamuklaryň hemmesi bir yerlere gidiverýär. Hiç kim işsat bilen ok. Nämişitseler ede oturlar şu paxtalaryna ýygýas. Köpük alýarlar, olary nire satýarlar, näçeden satýarlar. Hiç kim hirsat aýdan ýok. Nha öndüren arpaň barmy, buğdaýyň barmy, o näme bolsa alyp ýatyrlar. O ýegenler garwap alýarlar elinden. Halk aç. Halk bir sana, iki sana nan üçin gün uzun oçurtda dur. Beýdip ýaşamak bolmaz. Eziz halkym. Eziz vatandaşlar. Çağlarımız bizden ulular, atalarımız şol zatlara nämetmen biz ine ömrümüz başçı bizim hem ömrümüz geçip barya şu zulümün aşağında hiç olmanda bizim çağlarımız bir azatlığa çıksın. Bizim aktıklarımız azatlığa çıksın. Biraz acık kıymalıdan indi. Şu yerde bir daha geçen şu nalog töleme diýen bir zat bardy. Her welaýatyň özüniň töleýän nalogy bar eken ýokary. Onuň ol welaýatyň häkimleri näme diýär? Olar şol oturan prastoy halkdan ýygnaýar. Garagyna basyp elinäki bir haltajyk şo buğdaýyna çen alyp gidýärler. Olar näme etmeli? Ýokary nalog tölemeli. Her aýda bilemok näçedigini 1 million mi näme mi tölemeli ýokary. Onam nigilden alýarlar, üýşürip şo 4-5 tane neme bar, edara bar. Polisiýanyň nemesi, departamentin nemesi, начальнigi, onuň ol mehmeň начальнigi, vilayet boýunça onuň prokuraturaň начальнigi, biram şu häkimlikniň начальнigi. Şolar 4 bolup goşuşyp ýokary nalog töleýän ekenler hersi. Onuň olar näme diýär? Ölçüsini beren olar halkdan ýygnaýar. Halkdan şu oturan şu halkyň elindäki iň soňkuja bir haltajyk buğdaýyny çenni ýygnap alyp gidýärler. Beýtmeli ýokary nalog tölemeli. Inni olsa dünkü vatan programmasında olsa her vilayet at tohum ahalteki atyny boynuna da bir kile gyzyl nemeli şaýsepli ymmat daşly nemeli padark etdiler ana. Her vilayet bir neme at padark etdiler. Sowgat etdiler neme. Yoksa olar sowsiň fakira orada çarýarlar. Olaryň hiç sady ýok. Hiç satıyor. Sen geday kaldılar indi şoňaly etmeli. Kakası olmuş, kakasının nämesine halktan pul toplap meçitlerde näme vermelimiş. Bu nereden çıkan zat ya? Musulmana o musulmanna beýle zat ýok. Kawul bolar diýerler mi ka şol toplan adamlarym iň soňkuja adamlaryň göz ýaşyny döküp iň soňkuja derini döküp ýygnanja pulunam şeýdip sadaka bermeli bolsa kawul bolarym şol Hudaýyň öňünde. Allah ýany adamlar bar bolsa, şol Kur'anyň bir ada kany düşünýän adamlar bar bolsa, şu zatlaryň kabul boljagyny bolmajagyny bilen oklarmy ha?
oturan bir yalaklar var yankı hekimin başlıkları, prokuraturan başlıkları. Ne şolong edip beren dadı yallaklık edip. Şoňa nämemişim sadaka bermemiş garip halktan ýygnap. Kabul olmuş. Edilem, olya edilem mara şu Ramazan ayına o beýle iş edýän adamlar nähili eli bilen nähili ýürek bilen edibilýärler o zatlary. Gutorupdyr. Dinem beýle kim gutorupdyr. Ýanky sapara diýere diktatorymyza bir adam ýöne oňa ýallaklyk edip oňa şo iki satanna salam berip öpüşip emedeklap ýörenler bara. Şolar edýär o zatlary. Ýa-da, şolar edýär. Şolar edýär yallaklap näetmeli eýtmeli ornuny turmaly. Öz şu postuny elinden vermeliler. Olaň bar pikiri şonu yallaklap şey edip, şolar yallaklyk edip yalap ine halk şuny düşürdiler şolar. Halk şuny düşürdiler. Ama şolaram şonun arkasından, şonun diktatör sistemin arkasından şu yalakalık edip yörenlerin hem görsen aktıklarına, çoğuluklarına yeterli alıp basıp koyandırlar. Halkın gözyaşlarından toplap alan zatları bile. Haram Havu hiç bir halk helal etmez ona. Nesip o sene Halmurada da aytýar, barandan soň lustrasiýa edilecek diýip. Şondan gorkýarlar. Lustrasiýadan gorkýar bular. Şu lustrasiýa edilen wagtynda diktatora belki kaçmam gider, ýöne kaçsam onu yine getirip bererler öz elleri bilen. Nire kaçsa eğer ölmen olsa şu, öldürmen olsalar şonu. Ama o izin onların kaçacak hiçbir nemesi yok. Onların soňşy ovadan depeden çıkar. Soňşy iýenlerine süýjü iýenleri acı gägir oturarlar şu taýda. Şu ýörüňe gara bir nemede o Paris ine bir illeşimiz. Paris'e de söz verelim. Ve Olga Çarina Selamünaleyküm bir vatandaşlar, nosemen çıkayın. Ha bolya. Bu oranda sağma yayınlarınızı nämedin? Ha oğlum. Ya oğlum. Sağma yatıp durun. Boldu. Ben Böyle. hastamın yanına gideyim. Paris devam ediyor. Böyle. Selamünaleyküm vatandaşlar, meyze selam. Ben näme diýen? Neşe Serdar gelecek de hani görünüp durdu. Kıvanç, sana söz versem, ben näme diýjekimi bilemem. Her mezat. Ya? Kıvanç, dinleyen mi? Var mı Kıvanç? Var, Kıvanç var. Kıvanç. Ya Suat bağırım da ama ben konuşamıyorum yani diyorum ya. Yo, selamlaşıp geç, ertir konuşursun. Erkek konuşarsın biz de ama Suat konuşamıyorum, bir şey diyemiyorum ya. Konuşmak istiyorum da ama yapanlar var ya. Ertir gündüz daha konuşuruz o zaman. Bolya. Evet, tamam. Devam ediverin Paris. Aynı benim vatan programmasını gördüm. Aynı şekilde vatandaşlarda yüzlenmek isteyen nem için sessiz kalmalı değil hiçbir. Zaten sessiz kalıp zaten buraya kadar geldik sessiz kalıp. Sessizlik adamı bitiriyor sessizlik. Diktatörü dövmesi de sebep olan onlar sessizlikten geliyor. Yani nem içindir bizim halk düşünen halk. Sosyal görüşün faydası var mı yok mu deyip soranlar böyle sosyal nemenin faydası yok olsa burada nemet otururlar adamlar. Boş boşuna mı oturur? Faydası var demek ediyorlar. Demek ki faydası var. Benim katıldım gittim yani. Korkulacak hiçbir zat yok. Yani özleri korkutup geziyorlar. Ne içindir? Diktatorlar korksun bizden. Diktatorlar korksun. Sebebi halka geňeşmän özlerini öz saylap, özlerini prezident saylap, o birini meclise koyup, birini ýene bir ýere koyup, öz tohumunu ýöne halktan bir atlarından korksun. Diktatör zaten korkuyor, halktan korkuyor. Diktatör da yani halk da bilenek diktatör korkanını
nem üçindir bilmeyen yani. Halk da bilenak, düşünenak. Yana hakikat korkuya. O belli. Şu burada mesele misal getirip geçecek bolyan ne häzir. Diktatörlüğü nädip döre diýerler. Ene meselem bir ullakan zal, şu zala häzirne prezident giriýär diýär-de, meselem bir konsert bolsun, ýygnak bolsun, aýdaly bir mejlisin ýygnagy ýa halk maslahatynyň ýygnagy bolsun, ulu zala giriýär diýeli prezident ýöne şo ýerde gelmedinden 1 saat öňürti adamlar ýygnap şolara repetisiýa geçilýär. Repetisiýa geçer ne şey diýer bolin, hemmeňiz ýeriňizden turup el çarpjaksynız. Şonu edin diýip ýerinden turup adamlar repetisiýa geçýärler 1 saat öňünden. Şonu geçip şey diýip adamlaryň mazgysyna guýýarlar. Şeýitmeli diktabat edip berýärler. Diktabat etmek diýip şeyle bolýar-da, öwredýärler da şeýit diýip. Oturan adamlar pahyram oturup turup el çarpyp, şeyi repetisiýa geçirip taýýarlaýarlar adamy edil barak. Mal taýýarlaýarlar. Birda nime diristravat edersiň ama bir haýwan diristravat edýän sirkde zatdy. Edir şonýaly edýärler, men oturup gördüm şu zalyň içinde. Putin gelende 2000-nji ýylda. Yermeden oturup hemmeňiz bile el çarpjakdyňyz. Ýokary nimede de sahnada da bir yerde el mikrofonu bütün zala gıygırya. Yeriňizden turup eliňiz çarpjaksynız diýär. Yeriňden turup çarp başla ýok bu bolanok täzen çarpyň diýär. Onuň bolan bolmasaň hemmeňiz planda diýip gıygyrjaksyňyz ýaşasyn türkmen başy diýip diýär. Yeriňden turup gıygyrdyp görkezýär. Hani haýsyňyz gowgyra, haýsyňyz bu tarap gowgyra, nok bu tarap gowgyrya, aý näme. Durşuna şunýaly. Şeydip 2000-nji ýylda men ýadyma düşýär. Şeydip ol gelecek adam Putin 4 saat giyeceği galy. Zala giyeceği galy 4 saat. Odan deyip gürläp bir ola bir zat deyip gürledi tribunadan, Türkmen başan başga zat deyip gürledi tribunadan, ikisi gürledi, halkam turup el çarpdy, diýmeldi, gıygırdy, urra diýdi, ýene diýdi. Oý diýem gitdiler. Ýöne bir şu 4 saatlap tuvalete de göwermediler. Her kapyň agzynda adamlar durdy. Biz şu wagtlar dilimiz bardy. Biz gıygırşyp bilýärdik. Näme üçin tuvalet, näme balaňa siýmelmi diýip gıygırşýardylar. Barıp aýalylar. Gön ýüzüne diýär. Näme diýip zalyň içinde balaňa siýmelmi? Güý geçecek diýip gön geçip gidýär. Onu da şey seredip durýar. Nirä ýörýäniňe seredip durýar. Şu taýdaklar bar. O mahallar adamlaryň azda käne dili bardy. Diýip bilýärdiler, söwüşip bilýärdiler, deňeden durup etjekler, bitjekler diýip bilýärdiler. Ýöne soňa waka şu dillerden hem kestiler. Adamlaryň soňa waka şu jajaga dilini hem kestiler. Ine şeýdip diktatura döretdiler. Ine şonu men ýadyma düşende da aýdyp berjek boldum. Ine şu taýdan kim näme goşjak bolsa aýdaýyn. Salam Olga Karimna. Salam gowmya deriň. Salam ildeşler, vatandaşlar. Olga Karimna şöyle siz Gatugow'da döwrüni başladığınızda şu diktatörün dörenine 2000-nji ýyldan şu döwre göz öňüňize getirin. Şu döwür biraz halkımızda biraz dili var eken, şonu aýdyp bilipdirler. Şimdi häzir danlamanet şunu aýdyban bilen ýoklar. Göz öňüňize getirin, живой koridor duranda. Bizim arkamızda hemmet budjet bilen mejit işgärleri durýardylar. Hemme ýerde aýal gyzlar durýardylar, живой koridorda. Bizim her aýal gyzlaryň arkasında bir sarı muhim işçi durýar. Göz öňüňize getirin. Nähili ol? Sen adip bilen oňarda. Sen adip, sen adyny, familiýaňy ýazyp durandyr. Diktat aýal üstünizde durýardylar. Bu haramlar var hemmesi. Yaman gatı halk yaman gıynaýardylar şu şäherlerde. Çağalary, studentleri, mekdep okuwçylar gelýärdi, ýaş çağalar gelýärdi. Gatı gıyyndy görseňiz, siz onu hiç kim onu çydap bilmeýär olan. O ýerde bolýan zatlar görseňiz. Käbir wagtda studentler özünden gitýärdi. Sebebi gece saat 3'te çıkıp, ertiň saat 6'a kelip dik aýak üstü durýardy şu ýerde. Şäherde. Bütün halk 7 ýaşdan 70 ýaşa kelip dimdik dik aýakda durmaly. Senin açyňdan hem susuzlukdan hem tuvaletinden hiç kimin işi derdi ýok. Şu ýerde studentler duran wagtynda käbir ýaş organizm Slab organizmlar yıkılyan çağlar bolýar. Studentler 17 ýaşynda, 18 ýaşyndaky. Şolary da ýanyna getirmäge goýmagy hiç kime.
bu kulüp yaşanıp anırdan medisina işleri geliyatı, medistra bilen bir sany vraç, onda bu kulüp yaşanıp görünmen o çağanı şu yerde azıcık olsayan bir zatlar iyidirip, sıcak çay içirip, şeydip özüne getirediler. Ondan imedeklep alıp del yağlı 2 kilometre korkumusunu yanına alıp gidiyordular. Bu hazırkiler de ondan beter. Geplep bilen yok. Seni geplesene ağzını geplemez yağlı etkerler. Şu yağlı kitapı oldu Türkmenistan'ın içi. Yaşar yağlı del anırda. Hiç zadı yok. Sonra ben hayran galen bu prezident, prezident hemme yerde kanun var, doğru mu? Prezidentin hem özünün borcu var, her kimin borcu var, doğru mu? Prezident öz borcunu doğru düzgün yerine getirmeyer. Sonra ben berden ama hayran kaldım. Halk meclisi diyerler, doğru mu? İşte yerde özünü sayladı. Onun ne hakkı var özünü saylamağa. Sonra berden bana bir sorak demişe kelime geliyor. Haçan da halkımız 60% yurt dışında bolanda o nerede halk onu meclisin başına gidip saylayar. Kim onu sayladı? Onu kim sayladı? Hiç kim saylan yok. Onun hakkı yoktur, doğru mu? Ödedin sayladı. Hiç kim Yani saylamadı. o sayladı. bir kanunçuluk ya, doğru da onun cevapçılığı vardır. Bir kanunçuluk etse, ne için öz bir kanunçuluk etse, ilki öz etse hem de bir kanunçuluğu. Halkı ne için ezdiye, ne için halkı yurt dışına çıktı 60%. Ama bakıp bilen yok mu? Ne için onun hem mezadının hakkı var, biz halkın hakkımız yok. Ne için? Bizde de hakkımız vardır, doğru mu? Bizde ne için problem oldu? Şunun yüzünden biz bütün halk Türkmenistan'ın hem halkı şunun yüzünden ağlaya, acı günde, ağır günde, dışarı yurtlarda işlep yürüt. Ne için onlar yaşamalı, biz yaşamalı değil mi? Onlar adam, bizler adam değil mi? Ne için? Haçına gelip biz Türkmen halkı bizden şu şiirden hayiş etken, indi vara gözünüzü govuca açın, govuca fikirlenin, siz yurt dışına çıktınız 60% halk, dinlenmeli. Siz şu yerde göz yetiniz dinyelendir, şu yerin yaşayışını görüp özümüzün, yurdumuzun içindeki yaşayışı dengeştirmeye vakti gelendir. Yeter artık özünüzü ezdirmeye, özünüzün üstünüzden güldürmeye bolandır. Biz bütün dünya böyle karanda maskara olduk. Doğru mu? Ya yalan mı? Acı olsayam, ben şunu açmalı oldum. Sebebi bizim özümüz köp yerde günahkar. Biz birbirimizi goldamadık. Birbirimizin arkamızda, yanımızda durmadık. Birimiz hakikaten aydan vaktinde hüküman arkamızda 2, 3, 10 hemmemiz biriktirmeli, biri bulmalı aramızda da yanımızda durmalı. Sonra sen doğru ya golda ya şu ne için bir adam aydan vakti arkamdan 10, 100 adam kıygırmalı şu bir zatı. Bizde ne için şu zatlar edilen yok. Ne için şu zatı? Biz sonra 60% yurt dışına çıktık. Bizim elimizde hem mezar bizim elimizde de fikir etken. Biz Türkmenistan'ı biz kazanıp biliyoruz. Sebebi biz dışarı yurtta hem mezar edip biliyoruz. Kanun boyunca biz şunu yenip biliyoruz. Haçan da biz doğru fikirli olsak, doğru düşünceli olsak, doğru fikirlenip şu özümüzün hak hukukumuzu talep etsek, biz hemişe her yerde yeneriz. Sebebi biz halk var yerinde devlet olar. Devlet ne edip halk olmasa ne edip o devlet olar. Orada işsizlik, pulsuzluk, sebebi işçi yola orada işçi kalan yola. Doğru mu? İşleme adam kalan yok. Pulu yok. Hem pulu yediler, içtiler, özlerin kisesine vurdular. Sağda halktan ne ettiler? Aç ettiler, aç koydular. Özleri koydu ya ondan. Özleri ise hem mezadı. Diğerde halkımız özümüz, biz öz problemamızı, özümüzün şu acı problemalarımızla biz özümüz çözmeli vatandaşlar. Bize hiç kim bu problemaları çözüp vermez. Bu devlet demeyen bir maşkala demek zattır. Benim fikrim şu. Senin maşkalanında bir problema bolanda kaptandaki bonşu gelip çözüp vermezse maşkalanın problemasını, doğru mu? Onu özüm maşkalan bilen çözmeli. Bizde şeyler olmalı. Devletimizin problemasını biz özümüz çözmeli. Biz azıvır bolmalı. Öz hak hukukumuzu talep etmeli. Bu oldu başka da gerekler bize. Dünya hak hukukumuzu talep etmeli. O bir kanun prezident ol. O köp zadı bir kanunçılık etti. Sonra hiç zadı cevapkerçiliğini alası gelen yok.
Haçan da onun borcunu yerine getirmeli köp zatlar ve şu zatları eden yok. Halkına iyi çıkan yok hiç yerde. Halkını adam hatarında gören yok. Sonun içine sizler için ondan korkmalı. Bizler için ondan korkmalı. Biz ondan korkmalı değil. Bize ne yaxşılık etti o prezident olup. Ne etti bize? Şunu bir fikir de görün. Şu daşarı yurdu çıkıp işlemeyen biz özümüz yolumuzu özümüz taptık. Özümüz çıktık. Özümüz öz çağlarımız özümüz bakıyat. Hükümet bize bir kömek etti mi şu yerde? Eden yok. Yine betbahçılık geldi. Bir yıl oluyor. Aprel'in 27'sinde. Mari bilen Levat'ta 2 tane sözü çıkıp ayttı mı halkın önünde? 2 tane sözcüğüm aydan yok. Adam hatarında gören yok. Ondan sonra o ne o prezident hep aytmalı mı son? O hiç kim? O adam değil. Onu var biz özümüz onu kanun esasında yok edip biliyoruz onda. Benim açıp diyeceğim şu o biçareyimle. Yahu halkın emetti diyen halkı iyicek nallı egnindeki doğan nallı yalana çıkoydu. Yine bari O de da halkım dımp oturmalar şular yalak derece getirdi. Yani hak hukukunu korumanı, hak hukukunu talep etmene vakt belli deyip düşünüyen mene. Dımp oturup neçe yıl oturdunuz, dımp oturdunuz, 30 yıl oturdunuz. Bir adamın ömrü geç gidip var ya. O sen ömrü gelen doğa her kimin yaşı bolsa bir orta yaş Türkmenistan'ın hem hata ediliyor. 60 yaş mı 65 yaş hata ediliyor. O bugün geç ay günü geçip gidip dura. Halkım uyanmalı, yerinden turmalı, kalmalı, talep etmeli. Karşı durmağına olmalı. Karşı durmalı. Yani şu İngilizce okuyayım yankı meselani misal getirdim de yankı zalın içinde konsertin ulu zal ol. Zalın içinde adamlar daşına çıkarmayacak oluyor ha. Onun da geçecek ne mi geçmenlik para nime yönü diye onu tuvalete gidin diye seyredip duracak diye nime zal taşlap gitmeyin diye. Şimdi giren adamlar taşına çıkaran oklar. Diye zalın içi boşak kalacak da. Onun prezident gelmeli. Putin bilen Türkmen başı gelmeliler. İkisi gelse zalın içi boşak kalacak da. Şunun için hem adamlar karışıp yattı gidecek deyip başladılar da. Güyveren aklar. Bir de onun tuvalete gidecek diysek böyle tuvalete gidin onunla diye seyredip duracaktır niye? Kapıda da başka bir dur. Başkalar dur kapıda. İn daşarı çıkalığa da hiç kim görmediler. Yani şunun için var halka diyecek olanlar şu dövrler azıcık dava etmen başlar yadı halk millet talep edip biliyordu azda kendine. Yönetim o vaka gittikçe şu adamlar dımıp birbirinin arkasında durman yine şunlar ağzalık dörüdü. Halk birbirinin arkasında durmalı. Biri bir zaten bir özünün hakkını talep edip durmuyor. Kaptanın koşulsun, komşusu olsun, dayısı olsun, karnaşı olsun, dayısı olsun, koşulsun köplensinler. Birini ya polis gelip alıp gidip durma akıtacak olup öğünün elinden çekip ya idenekledip maşine tıkacak oluyor ama üstün millet komşu olam kâne. Üstünden dava tursunlar ne alıp var yanında atlayıp elinin ayağının yapışıp. Şu polis değilen millet, polis değilen işgal korkak oluyanlar, şu pagon götürüyenler hemmesi. İslendik pagon götürüyen işgal korkak oluyanlar. Ne için? Onlar dine pagonunu götürüp pagonlu eşiğini giyip formasını giyip iş yerine barandan sonra batır olayanlar olur. Öğününe bark gör şolam, öğünü pagonsuz vakti. Öy eşiğine ka, pijamalı vakti bark gör, kapısından hançık 5 minut gürleşeleyip aytan sonra siyip duranlar balağına çıkıp bilmez. Doğru diyen oluyor. Şu diyen ene şu plan adın familyanı ber deyip soraptıra planı deydi biri. Şu deyip bilen ok diyere. Korkmayan olsa deydin. Yo diyebilmez. Diyebilmez. Katı korkak olayanlar. Olağım görünüp durun da hatta. Olağım özünün düşmanının kendini biliyorlar. Olar prosto halk yerlerle oturun dayıhane yerlerle. Olar özünün pavan götürünün düşmanının köptüğünü biliyorlar. Şol sebeple taşarı çağırıp görüşün akşam 8'den de naharip olanın kapısını kakıp taşarı çık gürleşeleyip aytan sonra çıkıp biliyorum ki. Erteri iş yerime gelirler. Süleyman'ın defterine yazılacak. Adını familyasını verse. Korkuyorlar. Yok, son için halkımız korkmalı değil. Talep etmeli. Yurdun dışında misal için 60% halkımız gezip öğren olsa onu bizim elimizin geldiği.
Yok. Doğru. Biz daşarı yurtsa biz köp zadı kazanıp biliyek. Sonra ne için özünün arasında azallık etkiyerler ben düşünmeyen. Hem zadı özümüzün elimizde. Ona hiç probleması yok. Türkmenistan içinde bolsa böyle diyen de boşyan da köp ana Türkmenistan içinde hiç kim edip bilen yok. Başka aslında oturalar. Çok sebeple edip bilen yok. Biz yurdun başında ne için edip bilmeyiz. Ne için? Hem zadı bizim elimizde. Kim bizim elimizden tutup duran. Ulakan devletin içinde işletirepmiz. Kim bizi tana oturan. Yazmalı zıngmalı oldu yazmalı yerinde. Onun için benim karalayan adam vardır ha. Yani o dünyanı alışmıyor o. Dünyaya hiç kim alan değildir. Dünyaya hiç kim sütünen bulup gelen değildir. Her zat özü hasabı vardır. O hasabına cevap vermelidir o. Prezident mi? Prezidentçilik borcunu yerine getirmeli. Halkına eğe çıkmalı. Halkına böyle öz dahvidi için böyle kırmalan değil. Dışarı yurtlarda dırmalan değil onu. Onun hakkı yok. Bu kanunda yok. Kanun özü çıkaradı. Kanunu özü bozuya kanuncu kanunu yani. Onun hakkı yok onu etmeye. Doğru. Fikrim Ha o bu halkımız uyanmalı vakti geldi indi. Görü oturana hem zade iki gözü bilen görüyerler, kulağı bilen işityerler. Bu kadar bir kör bulmalı değil. Senin yurduna ertesi bir gün öyüne gidesin geliyendir ya gidesin gelen yok hal vatandaşların. Yani gen görüyen kabir vatandaşlarımızı. Yani böyle gepleyerler ondan beri olup zatka verip çıkıyorlar. Ondan beri oluyorlar. 2000 verdim, 4000. Sen kimi buraya edip çıktın? Ey, sen diyen de çavaktı. Sen çağların neçe yıl onun rızkını kıyıp sen berde ucuzca para az para da az pula alıyor. 350, 400, en çok 400 dolara işliyor. Onlar anırda trilyonun üstünde yaşat girerler. Sonra hiç kaçının kellesi işlemiyor vatandaşların. Hatta acı ağır bolsa mesela aytmalı boldum. Sebebi her adam özünün eden hizmetini özü, kadrini özü bilmeli. Ne için onlar yaşamalı, biz yaşamalı der. Ne için biz hak çağlarımızın rızkını kıyıp onlara indirmeli. Ertebir'in yine biz gidip bilemiz yok. Ertebir'in yine arada bir vatandaşımız öldü. Tahir barıp dışından 3000 dolar taraflar gitmek için. O nerenin geçti? Nerede var on yalızlar? Şimdi gitmek için biz 3000 dolar vermeli mi? Ertemiz birin yine 15.000 dolar mı tutarlar onlar bizlerden? Onlar ne mi hakkı var? Özleri kanunu bozup yererler. Özleri yine var bir zatta diyecek olara, bizlere dönük diyecek olara. Sizin özünüz dönük, özünüz düşman bize. Özünüz düşmançılık etkiyenlik. Size şu Türkmenistan vatanımızdan gerekten ayarına şunun için şöyle halkınızı ezyenlik ama sizin hakkınız yok onyalı etmeye. Sizin hem bir gün olmasa bir gün eden işleriniz için cevap vermeli günümüzden gelir. O Türkmenistan'dan çıkacak bolanda pul ver. Odan girecek bolanda pul ver. Senin şu yağdayın ağır ölmene girmek için, ölmene barmak için Türkmenistan'ın ne pul vermeli mi? O şunyalı boldu o dışarıyla. Şolar yal dereceyi yitiptir min halk ne ona hel beyle oluyor. Ona hel gitmek için pul vermeliden vatanını girmek için. Men ahta vatanım sen ne hakkın var sen? Sen ne hel hakkın var sen? Sen kimsen vapse? Sen kimsen? Sonra halk sana aytmalı şu vakti sen kimsen ben sana şu pulu verer yaz. Sen şuradan sonun için aile oturan sonun borcu şunu yerine getirmeli. İşte dışarıdaki vatandaşları konsulun özü sonu cevapkerçilik olmalı. Sonu özü vatana özü de yollamalı. Ondan pul sorayarlar. Ay konsuluna işgärlerini koysana ona olara var ol neme değil ya ona dervişler böyle derviş boyundan tor basıp beren geday yani dervişe minti kültürünü dervişlere minni kültürünü olara değmeli dervişler adam beydip talama anırlar dadim etmenler dinge pakirler berencanı alyalar dervişler yöne bular gedaylar neme dip mi o bular neme dip atlanırsan o var Bu Benim keseler geçen aydı ver Salamu aleyküm vatandaşlar, oğlum Baris, Aycahan Gelnece, Fatma Doğan, onun Kumanç hem de Gül Gelnece. Benim eşittim o täzelikleri, şu zatlar arada özüm aydıp geçesin geleyim. Birinciden o yalan gurrunlar. Benim şu vatan haberlerinde gördüm oğlunu. Hemen subutnamasız yani prosta gıyır oturmağım o qoğdal. Hükmen subutnamasını görkezmeli, eger şoň ýazatlar çyn bolsa da.
Yani yalandığın hemmesi düşünýär, yani ynanasylary gelýär. Hem de adamın ölümüni dile getmek birinciden musulmançylykda wapşe hiç bir dinde bolmajak zat sebäbi o günä. Hem de Gurbanuly Berdimuhammedow hem bütün o ýanynaky oturanlar, ministrler, ogly, çağlary, kim bolsa garnaşlary hemmesi jogap bermeli eden işler üçin. Şoň üçin men islerdim biz variant olar galsynlar. Hemem jogap bersinler eden işler üçin. Gurbanuly Berdimuhammedow birinciden näme? Ören uly genosit etdi öz halkyna garşy. Köp adam öldü-de bilişimiz ýaly. Kälbak pikir edýän hakykatdan hem türkmenmi diýip sebäbi öz halkyny özü öldürýär. Gitler haçan başgalary öldürdi. Bu bolsa öz halkyny öldürdi. Onuň öyle sen bir zat aýdyp geçdiň, de näme üçin aýaga galkan zok zadygyň ýadyňdamy Amerikada bir Afro-Amerikany öldürdüler polisiýski. Ýa-wa. Näçe adam çykdy. Şo zadynymy garşy diýip ak nemeli töýsdi. Afro-Amerikanlar çykmady, köp adamlar çykdy şo nämdir rasizme garşy diýip biz. Ha, o aslında ol adamın özünün autobiyografiýasy gaty gowy däl, o Floyd bar ha, familiýasy. Bilýän men okudum, o Gowy däl ýagdymysy, ol narkotik satyp ýören, neme edip ýören, çekip ýören, garaz oň istoriýasy ýaragly zatly, şu zatlar bilen targawat edip ýören bir gowy däl adam. Ýöne onu da ol şol gowy däl bolsa, nähilem bolsa, renk näme de bolsa, ol bütün Amerika ayağa galdy. Her ştatlar dagyn derbi dağın etdiler, gaty zaýaladylar. Ýakyp ýandyryp, döwüm edip, ýykyp ýumrup hemme de zaýaladylar. Onuň ýanky sen aýdýanlaryň bar, Sahra, bu Gurbanulyň hakda çykan gürüňler bar, gep gıýbatlar. O gep gıýbatlar geçen ýyl 19-njy ýylda boldy, ölüpdir diýip bir aýaly ýitirim boldy. Bu zatlar bar ha, ýürüti oýnanan sahna bi. Ýürüti Gurbanulyň özü etdirýär. Näme üçin etdirýär? Buny menem edip bilmeýän, buňa gürrüňi senem ýaýr edip bilmeýän. Ya bir oturan ýene birem ýaýr edip bilmeýär o gürrüňi. Ýöne oň özüniň ýaýradan gürrüňi näme üçin? Şol özüniň näçe düşmanyň barlygyny bilmek üçin. Soň kimleri tutmaly, basmaly, türmäge bermeli. Şu zatlar maksatlan ýürütip planlaşdyryp edilen zat bir aýaly gürümjürüm bolup. O hassa da däl, beýlekem de hiç adam däl. Sap. Ol itdenem sag. O gelip ber, itdenem sag. Men öňünde iýmese ardyna ol milliardlap puly bar, oň saglygyna seredip duran, leppe edip duran adamlar bar, wraçlar bar, birden teredip duran saglygyna. Onuň üçin birden hassa bolýamyşyndan hem ýatýamyşyndan bir aýdan gowlaşyp gelýämişin. Ol yalan gürüňler, ol geçen ýyl ondan film bolma gürüňler. Ýöne bu ýylam ýene de şo gaýtalanýar. Ýene de şo kopýasy gaýtalanýar. Näme üçin? Ol sen 3 tane bir maşgaladan 3 tane adamy nädip sen birlikde zäherläp bilýän. Hem ejesi zäherlenenmiş, hem ogly, hem özü zäherlenenmişin. On ýaly etmek невозможно. Oň üçin gaty güýçli şeýler, spesslujbalar bolmaly. Şo zatlar etmek üçin hersin aýratyn naharna zadyna awgatmak üçin ýa eşigine, ýa ýenesine, ýa bir içjek suwuny awgatmak üçin gaty bir seniň güýçli nemäň bolmaly, ýürüte spesslujbaň bolmaly. O özleriniň powerlary bar. Seni şo taýda goýberiljakmy sen? Ýok, oň iň ýakyn adamlar edip bilýär. Oň iň ýakyn adamlar kimler bolup bilýär? Öz maşgalaçylar ýa-da iň ýakyn dostlarynyň biri bolup bilýär. Şolaň birini sen satyn alyp şey edip etmeli ol. Ol ansatlar on etmek, 3 tane adamyn birlikde atrav etmek. Olam bir ýokardan bir patalokdan alınıp bir düzülen bir neme ýaly, bir ssenariýa ýaly bir zat ol. Oňa kim bilir kim ananyn oňa? Men ananamok, men ananyryp biliň hany meni. Men ananyrym meni. Men ananyrym bir zat edip. Men bilýän o yalan gürrüň men bilýän. Hem de bar bir zat taparaga aýdyp geçdiýän, şuň kıçkışdaýtdyň. Olar zäherlenen bolsa da, zäherlenmedik bolmasa da tapawdy ýok. Şolaň ýerine birinciden diktaturany goldaýan olaryň ýakyndakylar goýarlar. Kimse birini. Ya bolmasa şu diktaturany goldayan ýurtlar, belki diktator rejimler
Olar pul kazanýarlar bizim ýurdumyzdan. Biz şonu düşünmeli. Şoň üçin kim saýlansa da, kim goýul, şolar sırkaw bolan bolsa da, şolaň ýerine goýulan adam adalatsız, bezzakon, näki öyle türkmençe? Bir kanun. Bir kanun saylanan bolýar. Şoň üçin bizim özümüz türkmen halky bolup kanunça saýlaw geçiremizden soňra şondan soňra biz diktaturany udup biler. O şu o Serdar bardy, o Tayyip Raşid Meredowyň adyny eşitdim. Ol barsa da o diktatura aýırdygymyz bolmaýar. Şoň üçin ilki diktaturan aýyrmaly. Soňra kim şu Tayyip barsa da talap etmeli, adaletli saýlaw bolsun kanun boýunça. Şonu näme ütküdip bolar. Demokratik saýlaw bolsun. Bir de indiden veylak prezidentski sistema gerek del. O sebebi bir adamın ağzına bakıp, bir adamın ağzına bakıp, şu näme diýer ka diýip, şoň oňuna leppey diýip durmak gerek gel. Ol döwürden oga göçdi diýip hasap etmeli. Şu indiden veylak şul agdarlayan ýagdaýynda da inniki geljek bir prezident bolmaly del. Biz parlamenti isleýär, goý şonu halk çözsün. Näme üçin? Sebebi belli bir adamın ağzına garap 30 ýyl oturduk. Bir de biza şu bir adamın ağzına garamaktan. Şu prezidentlik sisteması bizi şonu düýbüne açmaly gerek del şol. Bir adamın ağzına bakmak gerek del. Her kimin şu parlamentarny ýanky sistema bolsun, ana şu ýerde de halk bolup çözerler. Meselem halk maslahatyna näçe sany agza bar bolsa, şu da 5 vilayetden her vilayetinden sanamaly adam, 10-20 adam, 15-20 adam şol saýlansyn, her kimin öz owasyndan biri bardyr, gowy ýetýän adamsy bardyr, oglan ýaş, oglan gyýlar bardyr. Öz raýonundan mı, etrafyndan mı, ya öz geňeşliginden mi, vilayetinden mi, şolar da saýlasyn. Ine şol adama bize hakykatdan bizim aladamy edäjek o, hakykatdan bizim owamyzy gowulaşdyrjak o, bizim ana sadiklenmeli, mekteplenmeli, bilim sistemamyzy, ýani owadaky balnitsalar bar, hassahanalar, raýonlar, hassahanalar gowulaşdyrjak, ýa ýollamyzy asfalt düzetjek. Ine şunýaly bizim aladamy edäjek adam, ine şol adam biz şunu saýlaýar diýip, şonu uğraşsynlar, deputat edip, ana şol adamam öz owasyna seretsin, öz etrabyna seretsin, öz raýonyna seretsin. Dogry dämi? Ine şunu parlament ýanky sistema diýil ýa-ni şunu. Prezident ýok otaýdy. Prezidentlik ýok otaýdy diňe parlament çözer bu zatlary. Hemme problemanam halkyň hal ýagdaýynam, maddi ýagdaýynam, sosial ýagdaýynam gowulaşdyrjak ine şol parlament sistemasy bolar. Ne bize şonu ýola goýmaly, şonu halka düşündirmeli. Bolmasa aýdýarlar ne? 2 ýaşly diýe post üçin niye, şu prezidentlik post üçin niye helak bolup oturýarlar diye 2 ýaşly saparklymy bilen Halmurat Söýünov diýerler. Ol ýalňyş. Halmurat da aýdyp siziň agzyňyza ine çeýnäp beren soňam ýudup bilen zok. Şo ýerde aýdyp otur, şol parlament sistema guruljak, prezidentlik boljak däli. Prezident hiç kim saýlamaýar, bollugy tordy. Bu olya bir diktaturany aýyrlar, diktatura kanun boýunça gider. Muň soňuna şu halkymyzyň öz seslerini duýdurmasy gerek. Çünki bize parlament döwleti, parlament sistemasy gerek diýip saýlanmagy gerek. Şo zatlaryň şoňa göz ýetirmesi gerek. Bular halkymyzyň, bütün halkymyzyň şoňa ses vermesi gerek da. Şunky ýaly ine özüne ses verdirip, özüni saýlatyp göreni gerek däldi bize parlament sistemasy gerek diýen watandaşlarymyz gerek bize. Ýa-o, gelsinler watandaşlardan boşulsunlar. Sebebi her kimin ýygyna galan çagasy bar, balasy bar, garnaşy bar, enesi bar, atasy bar. Hemmeleriň ýakyn adamsy galy Türkmenistanyň. Şoň üçin siz indi şol öz garnaşlaryňyzyň, öz ýakynlaryňyzyň ýene de näçe ýyllap şu Serdary prezident bolup ýene de şuňa seredip özüniň öz garnaşlaryny, ýakynlaryny gul edip saklasy gelýärmi? Eger şu prezident bolsa ýene gul bolup ýaşamaly. Ýene näçe ýyl, olam belli däl.
Doğru değil mi? Doğru. Erkimin karnaşlarına çağa balasından bul bolmağını islemeyen olsa çıksın öňe. Öňe çıksın da koşulsun. Sesini çıkarsın. O sesi gerek bir de. Kes gerek. Halk gerek. Halk. Men şu parlamentski respublika barada bir zat aýdyp geçen men düşünşüm boýunça şeýle bolýar-da bir näçe adamlar diýeli biz şu taýdaky gürleşip oturan biz bir partiýa döredýäs. Onuň saýlaw bolanda hötürleýäs adamlara bizim programmamyzy näme isleýäs, näme üýtgeçlik isleýäs. Hemem her türlü partiýalar bar. Diňe şu diktatura garşy däl biznesmenleriň kywa, mesestralaryň kywa, onuň aýal gyzlaryň hak hukuklary üçin görüşýän partiýalar, guramalar düzedýärler. Soňra saýlaw bolanda kimi köp ses berildi, şolar parlamentde girýärler. Onuň parlamentde de öz nemelerini ýene de programmalaryny hödürläp işleýärler. Şu iş 4 ýylyň içinde şu zatlary etmeli. Onuň premier ministr we ol diňe kanun zat döredip bilýän. Bilelikde şol partiýalar bilen ses berilip nemedipde gürleşip näçe ýygnaklar geçirilýär. Eger olar ılalaşmasalar premier ministr şu günam aýryp bilýärler şu partiýada çykýar gidýär. Täzesini saýlaýarlar halk bolup. Diňe halk näme diýär rişat edýär. Diňe bir adam etmeýär. Parlamentski respublika bolanda. Birisine halkdan, Bir sekund Fatma mikrofonun yapmadan gater bir şagyrda eşdilýär senden. Aýdy ber, takra. Birinçisine o partiýalar halkdan saýlanan adamlar birleşip bile işleşip biz islegimiz gelecekde näme isleýär arzuwlarymyz deň gelen adamlar şu taýda işleşýärler bileje. Onuň şonu paka ne добьют цели da şonu içinde de işleýärler. Hemem saýlawlara da gatnaşýarlar. Şonu nähildin adalatly döwlet bolýar. Bir adam bökün tan soýnan aýdymaýdyň ýaşyl köýnek giň ya kostyum balakly gezin o вообще başga adamlar dogry aýdyp geçdiň Fatyma Doğan näme bizim üstümizden gülýärler näme üçin bular böküp ýörler diýe. Ýadyňyzda bolsa bir video bar 8-nji martda bu aýdymaýdy. Näme Gurban Guly aýdymaýdy. Oň öňüne utanmany tan soýnaýarlar. Men başlarsınız näçe ýyl daşary ýurtda ýaşaýanym bolsam, oň ýaly ýygnanşykda türkmen aýal gelinleri bolup beýtip döküp tan soýnadylar, maskara boldular. O hiç ýerde normal görünmeýän zat ýöne bizim milletimizde, medeniýetimizde ýok zady etdiler şol videoda. Utanmany. Menem gördüm şonu prezident aýdymaýdy, garawum diýip aýdymaýdy oýun. Ay helak bolup tan etdiler özleri. Bütün dünya pazorda maskara bolup görler da bütün dünya serede oturany bilen aklam näme? Menem aklyna şonu getirip bilmeýärler. Ýerde bara menem bar da işgärlim. Amerikan adamlar näme bolyn suratny görkezýär-de şu bir Fox News diýip bir telewizionyamyz bar, Fox News. Täderler programmasy bar, şu telewiziony bar bolyn şonu çykypdyr-da. Şu prezident barada ol maňa şeýdip telefony görkezýär. Şu ýurt diýär, sen ýurduňmy diýär, sen gelen ýurduňmy diýär. Menem hawa diýdim. Sizin prezidentiniz şunu almay diýip soraýar menden. O Moskwadaky Anton oğlançygyň kanaly bar, görýärmi? Şonda nädip üstünden maskaralap gülüp otyrlar bar. Bütün dünya oňa laýyk goýan adamlary, oňa komment ýazýanlary teredende ödüň ýere giren ok. O şolar ýaly maskara etdiler da bizine bir masal getirýän. Ine çağa meselem bir dworyň çağalary oýnap ýördi, 5-6 ýaşly çağalary bolsa da bir 10 ýaşly, 5 ýaşly. Oýnap ýörýärler bolyn, onuň bir çağıryp soraýar da çağajykdan soraýar, bir 10 ýaşly, 5 ýaşly çağadan sen kimiň ogly diýip soralýar da şondan. Sen nireli zat ýyly nokta türkmenlerde sen kimiň ogly diýip soralýar. Ataňdan, sen kakyňdan tanýarlar da çağalaryny nime? Kimiň ogly diýip.
Şu çağan kakası barıp yatan narkoman, alkaş barıp yatan bolsa, çağa kimin kakası, kimin oğluduğunu aydıp bilen o, utoncundan. Hawa. Şu çağa yüzü kızarıp aşağı bakıp duruyor, aydıp bilen o kakasının adını. Men falan oğlu deyip. Düşünüyorsunuz mu? Doğru. Çağı için neyle udar şol kakasını, şu dereceye yitireni, aydıp bilen o köpçülüğün içinde men planning oğlu deyip. Hawa. Şonu yerine koyacak oğlum da, misal getirecek oğlum. Bizden şu Türkmenistan'dan deyip ben aytma utanıyan. Hakiki Olguçarivna. Ha? Hakiki Olguçarivna. Utanyan bari yerde, daha bazı yerlerde. Nasıl utanyan? Bir kelik arayalarda bize. Yaman köp üstümüzden gülen yağlı eşyalar kabir yerlerde de utanyan Türkmenistan'dan deyip aytma utanyan sonku günler. Sebebi bunu bütün dünya gördü ya, YouTube görüyorlar hemmekim. Türk dilinde, Rus dilinde, Amerikan dilinde, İngiliz dilinde pirot edip görkezip durallar bunun maskaraçılığına. Yok patlam. O dinle şu Türk kanallarını Türklere polni bizim yurdumuzda näme bolup geçipdi o zatlar anyk görüp otylar o bular gen görýärler bara üstümizden gülkünç bir hili näme diýip aýtýarlar da utanç da bara yere giren okta şularyň bolýan zatlar göreňde gündelik Gepinizi bölsem bir iki sorak verirler. Sizden için böyle bir park gibi soruyor. Neden siz böyle susuyorsunuz? Böyle aptal gibi prezidentiniz var gibi soruyorlar. Yani mi? Men bir zada düşünemokda ne hildiğin. Hemmemiz bilýäs o bizi bütün dünya maskara etdi. Hemmesi bizim nememizi aydımçı muzikant kim görýär. Yani prezident bolup, şo yaşta bolup, böküp tanz oynap, gitarada o başlarsın, o tanzor Jimmy var ya, lavi gitar, şo yadıma düştü men, şonu göremdi, gitarada oynandı. Yani men, nehildi, bilýän olynar ören gynançly, bizim yurdumuzda, vatanymızda şunça etmeli işler var, prezident bolup, teretmeli işleri var. Halkın sağlığı, bilimi, köçeler, mektepler, sacikler, garazikken biz uje näçelik aydyp geçdik. Şo zatları düzeltmekden mene wagtym bolmazdy. Bir minut oturmaga ya, goşgy ýazýa, otlar barada, itler barada, atlar barada. Sen halkın ölüp ýaty, sen bolsa goşgy kitap ýeden it barada, at barada. Kime at gerek, kime it gerek. Çağasyny 10 ýyl görmedik. Ayal maşgaly o kitabı okarmy? Hemmisini var dogry aýtyn, Türkmenistana barsa kaşyň otlajak dogry aýtyn. Men işte aydı. Men işlet. Yo otlajak dedi de. Men işletecek onu öldürme otlama diýen. Yok o men adamlar otlatacak diýem, on ýadan kitaplarını diýen. Ha. öz yazmasa näme etjekler Özünü işletmeli ölene kadar. O doğru aytdy. Ölse var ya, ansa bölüm häzir ölse cezasyny çekmen ölüp gider. Ol biz onu islemeýäs. Men onun var entek 100 ýaşasyn entek. Ansat ölüm. Aha. Sesin gitti. Ansat ölüm bermeli değil. Halk näme etip işlen bolsa o da onun gününü görmeli. Hawa. Walla ansa ölüm bolmaz. Ol bizim İslamda olan ölmegini. Ol entek uzak ýaşasyn. Bu olmasa toya çıkarıp aydım ayttırarız. Yok la ho daşettin. Yok nime Cemlaili hemmemiz oja aydyp geçdik bir zady Fatma senem aýtdyň aýjyhan gelince de aýtdy oly da senem aýtdyň nime diýjek bolýan zadym biz halk bolup ayağa kalkma wagtymyz geldi eýem. O taý kimi goýsalar da şu wagt onna da biz halk bolup birleşip şol adamy aýryr hem adalatly
kanun boýunça saýlaw talap eder şol adamdan. Şonu aýdaýyn diýdim. Şu sehraň diýýäli, şu saýlaw barady, geljekde biziň ses bermeli, näme etmeli, goýmaly meselelerimiz barady, ýene çykyş eder. Ýöne watandaşlarymyzy şoňa çağırmaly hökmany. Kim goşuljak bolsa inniki gepleşgilemede şu ses berişik barady, parlament näme, prezidentlik näme, parlament respublika. Bu zatlaryň mesela jikmejik intek ýene gurrun berer. Düşünmeyen adamlar gatyken, aýjagan düşünmeyen adamlar gatyken bulara bara ýene de çeýnäp agzylaryna salyp bermeliler. O parlament diýse öksan ýaşuly şo posta ýa boljak bolýar, prezident boljak bolýar diýip ýene de şonu ýaly düşünýärler da millet. Olar ýalyk zat ýok. Prezidentlik bolmaz inni. Innide neýlek prezident diýen zat ýok. Döwlet prezidentsiz bolar innikide. Inniki tapar Şu zatlara düşünmeyen watandaşlarymız var. Mysal üçin aynany kim alsın bile toy bolsa bolýar diýen ýaly bir hili pikirli insanlar ken de şolary düşündirmegimiz gerek şu watandaşlarymyza. Diktatura gider, o kanun boýunça gitjegine söz ýok oň. Ýöne soňundan halkymyzyň öz demokratik şekilde saýlawlarymyza gatnaşmasy gerek. Hakiki halk bolup biz halk bolup biz döwleti biz gurmalydyryz. Döwlet bizi gurmaly däl, halk gurmaly döwleti. Halkymız şonu düşünen ýok. Yok onu dedi yukarıdakiler özleri etmeli diyen fikirleri var köprüsünde. Düşünen yok şuna. Halk olmasa devlet yerden bolsun ya. Halk bolar, iş bolar, pul bolar. Yine o vakti saparağının aydı şey alır. Mekanizator yalı özü işlep gidiyor. Devlet sonunda devlet katarında oluyor. Ötüye devletin özü. Adamların özleri işi özü tapıp işlep başlıyor. Sonra bize veren yok şu yukarıdakiler. Mekanizm deydi. Mekanizm deydi. Şu mekanizm yalı işlep gidiyor. Diktatura hem arada ayrılıyor. Halk var, devlet var. Halk olmasa devlet nereden bolsun? Hazır şu Türkmenistan'ın içinde 60% daşarı yurtta. Kim var daşında? Özünün tukumu var. Sonra yaşlar var, çağlar var ve garılarımız var. İşçi gücümüz daşarı yurtta ya, daşarı yurtta işte bir işçi gücümüz. İşçi gücümüz Türkmenistan'ın içine girsin kanı, işlesin kanı, nem bolar? Ösmez mi şu? Öser, hem taraftan östür bolar Türkmenistan'ın içine. Özleri yol veren var bize. Hem yolumuzu yapıp yaşların, orta yaştaki işçilerin, işini bilen adamları hiç yol verilen var. Bilimi düğünden pes edip başladılar. Sondan da devlet yıkılıp var ya, ekonomika yıkılıp var ya. Yıkıldı mı şu? Yıkıldı şu. Bundan başka neme gerek? Yıkıldı yine pulsuzluk. Yine bizim veren pulumuzdan devlet aylandırıp girerler. Pazardan kımmat baka alıyorlar. Yine şu bizim pulumuz aylan oturan yerde damla olup. Ona düşünen halk yok. O da. Düşünsen de adamlar düşünün indi. Aslan yavaş yavaş düşünmeye başladılar. Adamlar var yani. Yok da. Şu benim aydık geçen bu tormağa kalk. Şu yeni de bir halkımıza yüzlenesi müylede kadarlı vatandaşlar şu Ferdar'ın yeni de post eylemeğine sizi karşı olsanız demek siz sesinizi çıkarın. Biz şuna karşı deyip. Şu yeni de prezident bolaysa olan bolca görünüp dur bizden otursak bolca görünüp dur prezident bolaysa yine sizin bar karnaşlarınız çağa çoğulunuz artıklarınız yine gul olup yaşarlar. Yine şuna doğru düşünün kadirli vatandaşlar. Şunun için sesinizi çıkarın, koşulun, gelin, aydın deyin, hak hukuklarınızdan talep edin. Ne hemen aytacaklar adıma. Karşı çıkın şol Ferdar'ın prezident olmağına. Doğru. Doğru ayttınız, karşı çıkmalı. Aytacak koyacağınız var mı vatandaşlar? Doğru sağ olasın. Yeni bir ederse. Bir yarım saat bolup var ya gepleşip oturanmada. İçimizdekileri döktüğüydü. Ay intek utoror yerler ol içimizdekiler. Yine devam eder. Bolyan vatandaşlar şu yerden biz sizlerle hoşlaşalım. Hemen hoş sağ olun. İyileşler. Hoş sağ olun.
Allah hoşun. Böyle onda görüşürüz vatandaşlar. Emeğinize can Hoş- sağlık. Size de. Hı hı. Öyle. Hoş sağ olun. Vatandaşlar, ildekler.